Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary. Biz size Türkmenistan aviakompaniýasynyň halkara gatnaşmalarda biletleriniň bahasyny 30 göterim arzanatylýan wagtdaky hawara ýetirýäris. Ine ýadyňyzda bolsa siz ýa-ni ýakynda Atawatan TV YouTube kanalyny Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň Türkmenistan uğru boýunça biletleriniň bahasyny 50 götermeçeli arzanatylýan wagtdaky hawary okudyňyz, tomoş etdiňiz. Indi bolsa Türkmenistan aviakompaniyasy 1-nji fevraldan başlap özüniň halkara uğurlary boýunça gatnaşmalarına biletleriniň bahasyny arzanatýar. Ýagny Aşgabat, Dubay uğru boýunça eýerdi biletler online alsaňyz 3893 manat. Kassadan alsaňyz azajyk gymmat 2,5 göterim tapawut berýär. Aşgabat Kazan uğruna 4887 manat. Aşgabat Moskva uğruna 4911 manat. Aşgabat İstanbul uğruna bolsa 4878 manat. Ine siz pandemiýadan soňra halkara gatnaşmalarynın ýoş-ýoş açylyp başlan döwründe mysal üçin Türk Hava Ýollarynyň Türkmenistan uğruna bir taraplyň bileti bahasy ilk başda $700, soň $600 boldy, soň $500 boldy, soň $400 boldy. Indi bolsa, ýani 2023-nji ýylyň ýanwaryndan bolsa iki tarapa biletleriň bahasy gidiş geliş $605 başlaýar. Ýani bir tarafy $300 çelli gaçalygyny görkezýär. Indi bu hawaryň ýetirene Türkmenistan aviakompaniyasy hem biletlerini arzanatdy. Hormatly tomoşaçylarymyz, biz şu ýerde bir zat ýatadasymyz gelýär. Siz Atawatan TV YouTube kanalynyň videolary www.atawatantv.com saytyndan hiç şeýle goşmaşa programy gerek bolmadan tomoş etip biljekdiňizem ýatlatýarys. Onda näme? Mudama Atawatan TV bilen alyň, biz size mudama habarlary ýetirip durarys. Hoş, sag bolun.